Şügedeki forumun esasy maksady howanyň ütgeýän şertlerini alyk howpsuzlygyny öpüş etmek boýunça Twitter'de ähli hyzmatdaşlygy ýutgaşdyrmakdan ibaret boldy. Bellenşýaly hormat prezidentimiň başdanlygyna ýurdumyzyň owa hojalyk buğdagy ýyly döwlet sorlýa, oň eksport mümkinçilikleri pogtalandyrylýa. Döwra psihnologiýalaryň alymyň soňky gazananlarynyň ornaşdyrmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şunda ugurdaş halkara goramalar bilen hyzmatdaşlyga uraryn degişirler. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy hekimde olaryň ýürütüleşdirilen idaralar bilen netijeli gatnaşyklaryň ötürilýänligi bellenli. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owa hojalyk guramasy bilen birlikde ýurdumyzyň bu möhüm puwdagynyň durnuklygyny ýokarlandyrmak boýunça bir näçe tassamalary durmuşa geçirdi. Ekologiýa awadançylygy azyk howpsuzlygynyň pogtalandyrylmagynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Türkmenistany howanyň ütgemi baradaky milli strategiýanyň hemde milli tokoy maksatnamasynyň çäklerini zerur şäherler amala asyrlýar. Durnukly ösüş maksatlaryny ilkinjilerden hatarına milli derejede ornaşdyran Türkmenistan 2030-njy ýyla çenli döwür üçin gün tertibine durmuşa geçirmegine işçen gatnaşýar. Ýurdumyz bu urdaky halkara tagallalary gollamak bilen degişli meseleleri çözmek üçin geljegi nazarlayan deňeçer çözgütleri işläp taýýarlamakda başlangyçly çykyş edýär. Häzirki döwrüň möhüm talaby bolan ýaşyl ykdysadyýet konsepsiýasynyň owa hojalyk puwdagyna ornaşdyrmagy durnukly ösüşi we ekologiýa awadançylygyny öpüş etmäge ýardam berýär. Bu urda ýurdumyzda möhüm işler durmuşa geçirilýär. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň ilmi baglyk idaralary tarapyndan toprak howa şertlerine laýyk gelýän hemde gorokçulugy durnukly ýokary hasyl berýän ekinleriň täze tohumlaryny döretmek hemde olary önümçige ornaşdyrmak boýunça zerur işler anyp barylýanyny bellemek gerek. Ýygydaly ilmi baglyk işleriň we gözlegleriň geçirmegi, ýokary bilimli hünärmenleriň taýýarlanmagy puwdagy durnukly ösdürmegiň esasy şertlerinden biridir. Owa hojalykçy alimleriň we ugurdaş hünärmenleriň, ekrançylaryň esasyna ekinleriň hasyllygy ýokalanyp ýurdumyzyň ygtybaly azyk bünyady öpüşine edilýär. Munyň özi ekologiýa deňargamlygy saklamakda ütgeýän şertlere uýgunlaşmakda möhüm ähmiýete eýdir. Bellenşýaly owa hojalyk we azyk öpüşinçilik ulgamlarynyň öňünde biýo köpdürlügi saklamak, ýerleriň meliorasiýa ýagdaýyny gowlandyrmak, suw serişdeleriniň rejeli ulanmagy ýaly möhüm wezipeler durýar. Bu wezipeleriň üstünlikle çözülmegi, azyk önümleriniň hiýlini gowlandyrylmagyny we meşgulleriniň artdyrylmagyny şertlendirýär. Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owa hojalygy boýunça guramasy, öňdawarjy tehnologiýalary esaslanýan sany owa hojalygy ýaly döwrewap çözgütler ilerledýär. Bu bolsa ekinleriň we topragyň ýagdaýyna gözüçilik etmäge, çykdyjlary azaltmaga we hasyllygy ýokarlandyrmaga ýardam berýär. Halkara maslahatçylar bugünkü duşuň möhüm ähmiýetini bellep, forumyň ýokary guramaçylyk derejesi üçin Türkmen tarapyna tüýsürekden hoşalyklaryny beýan etdiler. Howanyň ütgeýän şertlerini alyk howpsuzlygyny öpüş etmek boýunça hyzmatdaşlyk atly halkara maslahatynyň işi 10 bölümler boýunça mejlislerden geçirmek bilen dowam etdi. Halkara maslahatynyň çäklerini howanyň ütgeýän şertlerini alyk howpsuzlygyny we alyk ulgamlarynyň durnuklygyny öpüş etmek boýunça birlikdäki çemberleşmeler durnukly alyk we owa hojalyk ulgamlary üçin klimatik maliýeleşdirilişi işleňleşdirmek, tagallalary hereketleri öwürmek, howanyň ütgemegine uýgunlaşmak we alyk howpsuzlygyny öpüş etmek ornaky umumy tejribeler hemde geljekki ädimler atly bölümler geçirli. Bölümler boýunça geçirilen maslahatlarda häzirki döwürde ähli derejede howanyň ütgemegi bilen baglanyşly emele gelýän ýagdaýlaryň bir näçe meseleleri ýüze çykarýanlygy bellenip, bu urda esasan azyk howpsuzlygyny hemde azyk ulgamlaryna ýaýwanlarylan giň gerimli işlerde hyzmatdaşlygyň berkidilmegi hemde giňeldilmegi baradaky çykyşlara giň orun berildi. Geçirilen şunun ýaly şäheriniň netijeli gatnaşyklary ösdürmek, has amatly geljekki ugurlaryny kesitlemäge gönükdirilenligi çykyşlarda aýratynlyk talap geçirildi we munyň üçin hormat prezidentimize hemde gahrman arkadamyza tüýsürekden hoşalyk sözleri beýan edildi. Halkara Atom Energiýasy Agentliginiň howanyň ütgemegine garşy göreşmek hemde azyk howpsuzlygyny öpüş etmek, bu urda hyzmatdaşlygy ösdürmek babatda alyp barýan işleri barada bellenli. Bellenşýaly owa hojalyk puwdagy bilen howanyň ütgemegi özara baglanşyk bolup durýar. Howanyň ütgeýän şertleri owa hojalygyna täsirini ýetirýär. Soňky ýyllarda dünýä ykdysadyýetynyň ösmegi bilen baglykda owa hojalyk hemde senagat önümçiliginiň ýokarlanmagy panik gazlarynyň artmagyna getirýär. Şunun bilen baglykda owa hojalygyny howanyň ütgeýän şertlerine uýgunlaşdyrmagyň möhümdigi aýdyldy.
Munyň özi burda ýurtlaryň arasynaky hyzmatdaşlygyň ösdürmegini, birlikdäki tagallalaryň utgoşdurmagyny talap edýär. Beýlen şäher Türkmenistan Halkara Atom Energiýasy Agentlige bilen hyzmatdaşlygy ýygy ösdürýär. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň bu ýoguramanyň işçiň agdasy bolmakdan, oň howanyň üýtgemegi hemde azy howpsuzlygy boýunça durmuşa sürýän sebit hemde milli taslamalarına ýygy gatnaşýanyny bellenli. Çykyşlarda durly ugurlarda ýurdumyzda ýerine ýetirilýän hemde meýilleşdirilen işler barada tanışdyrly. Şu işlerde döwletiň hemde hususiýetçilik ulgamynyň hyzmatdaşlygynyň eýleýän ornunyň uly aýratyn bellenli. Munyň özi Türkmenistanyň işe ördüdümleriniň döwlet tarapyndan döredilýän amatly şertler we mümkinçilikler hemde berilýän hemme taraplaryň gollawlar esasyna işlerini üstünlikli ýola goýmak itergi berýär diýilip notaly. Şunun bilen baglykda amala asylýan hemde taslamasy häzir durmuşa geçirilip ýörlen işler mysal hökmüne getirildi. Bellen şäher Türkmenistan häzirki döwürde dünýä ykdysadynyň möhüm ulgamlarynyň biri bolan azyk we owy hojalyk ulgamlary boýunça halkara gatnaşyklarynyň giňeldilmegine uly goşan goşýar. Şunda howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak we azyk howpsuzlygyny öpüşetmek ornaky umumy tejribeleri hemde geljeki ädimlere möhüm ähmiýet berilýär. Bu orada ägir turly mümkinçiliklere eýe bolan ýurdumyz netijeli hyzmatdaşlygyň berkidilmegine hemde giňeldilmegine oňun täsiri bolan bir näçe ýeri halkara we sebitlen taslamalaryň amala asylmagyny öňe sürýär. Mejlisiň işiniň dowamyna howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak we azyk howpsuzlygyny öpüşetmek ornaky umumy tejribelerde hemde geljeki ädimler boýunça anyp bolýan işlerde bililikdäki tagallalaryň anyk hereketleri öwülmeginiň oňy netijelere getirjekdigine anam bildirli.